Ozal habar berişimiz ýaly şu ýylyň 18-20 noýabrynda Türkmenistanda Türkiýe Respublikasynyň medeniýet günleri geçirilýär. Taryh we däp desturlary umumy bolan Türkmenistan we Türkiýe Respublikasy gumanitar hyzmatdaşlygyň ösdirilmegine aýratyn ähmiýet berýär. Täze taryhy ýa-da medeniýet, bilim, ilim ýaly wajyp ähmiýetli ugrlar boýunça hyzmatdaşlyk hil taýdan täze many mazmuny eýe boldy. Iki ýurduň alymlary Türkmenistan we Türkiýede geçirilýän ilmi maslahatlary işçe gatnaşýarlar. Synodo saatlarynyň gatnaşmagyna konsertler, iki halkyň medeniýet günleri we amaly haşam synodyna degişli sergileri ýygyderli uralýar. Inha bu gezek paýtagtymyz Aşgabatda we Türkmenabat şäherine Türkiýe Respublikasynyň medeniýet günleri badaly galdy. Bugun Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyň medeniýet günleriniň we Ebru synodynyň eserleriniň sergisiniň açylış dawarasy geçirildi. Onda Türkiýe Respublikasyna mahsus bolan bu döredicilik synody barada giňişleýin görüň berildi. Dawara Türkiýe Respublikasynyň medeniýet ministrliginiň kömekçisi Nadir Alparslan, Türkiýe Respublikasynyň Aşgabatdaky ilçisi Togan Oral, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky ilçisi Metyu Klimov we köp sany mihmanlar gatnaşdy. Amaly haşam synodyna sarpa goýanlarda Ebru usulunda çekilen suratlar uly gyzyklanma döretdi. Kagyzy gaýtadan işlemen gadim synody bolan Ebru boýunça ustadlyk sapaklary uly gyzyklanma eýe boldy. Suratkeş Hikmet Barçygil synody sadynyň serga gatnaşyjylara suwuň ýüzünde surat çekmeň esasy teslimlerini görkezip, hayran galan tamaşaçylaryň gözüniň adyna şeýle eseriň bir näçesini döretdi. Sergide daşary ýurt mihmanlary hem Ebru synodynyň teslimlerini barlap gördüler.